أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allah tebarek we taala nobatdaky juma gününe edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy etjek doga dilegleriňizi öz dergahynda kabul edip, Kyýamat mahşar gününe rahmet eýläp razy bolup Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Eziz musulman doganlar, geçen jumamyzda Mewlid okamaklygyň dogrulygy barada Hazreti Ymam Agzam Kufa rahmetullahi aleýhi we Hazreti Ymam Şafy, Ymam Hanbali, Ymam Maliki we ondan öňde Pygamber aleýhissalatu wesselamdan soň dinimizi bize has gowy getiren kim? Hulafai Raşidin, dört çaryýarlaryň at aýdan delilleri barada, ýagny şolaryň dört çaryýarlaryň we Ähli sünnet we jemaatyň ymamlary dört mezhep başynyň mewlid okamaklygy, ýagny Pygamber aleýhissalatu wessalamyň dünýä inen aýynda oňa tazym edip, oňa boýun bolup, onuň sünnetlerini tutup, oňa salatu salam getirip, ony aýratyn pygamber Muhammet aleýhissalam iki dünýäniň, iki älemiň serweri, iki älemiň çyrasy Muhammet aleýhissalam şu dünýä inip, şu gün, şul aýda dünýä inipdir-ow diýip oňa hormat goýup salawat aýtmaklygyň Şol aýda şoňa bir ähmiýet bermekligiň dogrulygy barada delil aýtmaklygy söz beripdik we oňa başlapdyk we Kur'an Kerimde A'raf surasy, ýagny 7-nji sura A'raf surasynyň 157-nji aýatyny A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim Fellezine amenu bihi we azzaruhu we nasaruhu wettaba'un nurellezî unzile ma'ahu ulaika humul muflihun Şeýle bir adamlar Muhammet sallallahu aleýhi we selleme iman getiripdiler. Muhammet sallallahu aleýhi we selleme sylag-hormat, tagzym edipdiler. Ulaldypdylar. Muhammet sallallahu aleýhi we selleme kömek beripdiler we Pygamber sallallahu aleýhi we selleme inen kitaba boýun boldular. Şul dört sypat özünde bolan adamlar Nejat tapan adamlardyr, ýagny gutulan adamlardyr, felah bolan adamlardyr. Nämeden? Dowzah odundan gutulan adamlardyr diýip Kur'an Kerimiň A'raf surasynyň, ýagny 7-nji sura A'raf suranyň 157-nji aýatyndan delil aýdypdyk. Indi we Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň entäk Pygamberlik berilmäkä eýleki adamlardan on sany tapawudyny sanap beripdik we eýleki pygamberlerden-de alty sany artykmaçlygyny size sanap beripdik. Inşaallah we wagtymyz çäkli bolubam wagtymyz gutarypdy. Indi şol Hulefai-Raşidinleriň Pygamber aleýhissalamyň doglan aýy Rabigal-Ewwel aýynda Resulallah doglupdyr. Älemleriň güneşi, älemlere rahmet edip ugradylan pygamber doglupdyr, ýaradylmagymyzyň sebäpkäri doglupdyr diýip, şul aýda pygambere salawat aýdyp mewlid okamaklygyň dogrulygyny Hulafaýy-Raşidinleriň aýdan sözleri bilen we Ähli sünnet wel jemaatyň dört mezhebiniň mezhepbaşynyň we käbir ulama alymlaryň aýdan sözleri bilen delil aýtmak inşallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäris. Eziz doganlar, yslam şerigatynda bir iş ýüze çyksa, şol meseläni çözülmeli bolsa, ilki bilen Hulafair-Raşidinlere başvurulýar. Ýani şol dört mezhep nähili dört sany başlan, dört sany sahaba pygamberimiň pygamber aleyhisselam dünýeden gidenden soň halyflygyny ýöreden sahabalar nähili şol meseläni çözüpdir, şoňa başvurulýar. We ondan bir zat tapybilmediňmi? Şol Pygamber aleýhissalama inen Kuran Kerimi we şol Kuran Kerimi düşündirýän Pygamber aleýhissalamyň hadys şeriflerini bizden has gowy düşündirýän mujtehitleriň alymlar jemagatynyň aýdan sözlerine baş urýan ähli sünnet we jemaat olam dört mezhebiň başlyklary. Indi şol Hulafa-ir-Raşidin Dört çaryýar diýip tanaýarsyz, Hazreti Abu Bekr Syddyk radyýallahu anh we Hazreti Umarul Faruk radyýallahu anh we Hazreti Osman Zünnurayn radyýallahu anh we Hazreti Ali kerramallahu wejh. Şular barada Pygamber aleýhissalam näme diýipdir? Bismillahirrahmanirrahim. Rasul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýdýar. Fa'aleýkum bi sünneti we sünneti hulefâir râşidînil mehdiyîni addu aleýhâ bin newajizi. Siz ýaşaberseňiz, siziň araňyzda düşünişmezçilikler dörär, her hili ýollar çykar, şol wagtlarda meniň ýoluma berk ýapyşyň. Hulafaýy-Raşidiniň, ýagny dört çaryýarlaryň ýoluna berk ýapyşyň, şolaryň tutan ýoluny azy dişleriňiz bilen tutuň, berk saklaň diýipdir. Ýagny şeýle bir bidgat bidgat düşünjeler çykar. Aý pygambere hormat goý ol pygamber özüni halas edibilse bolýar, pygamberim şefaat edip bilermi diýip, o bir ýatan gumdur da diýip, Wehhabi akydasy ýaly, we ýa şoňa meňzeş mesjide barmak bolanak, aý ymamlar eýle bolsa beýle bolanak. Ýa pylan-pylan şerti bolmasa mesjide barmak dogry däl, jumga düşenak diýip, ters-ters düşünjä gezýän biziň içimizde bar. Eziz jemagat, aralarymyzda Hudaý şu mesjide gelýänler däl, ýöne bar biziň halkymyzyň içinde şonuň ýaly ýalňyş akydadaky adamlar. Şol adamlaňky ýalňyş. Şol adamlara baryp düşündirmeli. Pygamber aleýhissalam Mesjide gelmekligi we özüne salatu-selam aýtmaklygy özi aýdanak, Allatagala Kuranda aýdyp otyr. Ýaňky aýdylan surada näme diýdi Allah tebarek we taala? Meniň pygamberime iman getirenler we oňa hormat goýup tagzym edip salatu-selam getirenler we oňa kömek berenler. Näme kömek beren? Mewlid diýip üýşülýär, näme aýryp-çykmaz zat edilýär, pygamberiň sünneti aýdylýar-da. Pygamberiň ahlagy aýdylýar, pygamberiň yzyna uýan sahabalaryň ahlagy aýdylýar we şolar ýaly bolmaklyk ündenilýär. Diýmek erbet zat ýok-a şu taýda. We hele-hele-de Allah Tagala Kurany Kerimde ýene bir aýat-y kerimäni ýatlady, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Innallaha we melaiketehu yusalluna alen-nebi, ýa eýýuhellezine amenu sallu aleýhi we sellimu teslima. Şu aýaty eşden adam salawat aýtmaz. Içiňizden bir salawat aýdyň eziz jemaat haýyş edýän. Allahu salli Muhammed we ala alihi we ashabi ecmaîn. Näme üçin salawat aýtmaly? Çünki Allah Taala buýruk berýär. Innallaha hakykatdan Allah we melaiketehu we onuň melaikeleri perişdeleri yusalluna alen nebi. Nebine, pygamberine salatu salam getir diýýär. Allah näme diýýär? Men Allah, Allah bolup we meniň perişdelerim şol serwere Muhammed aleyhissalama salawat getirip dur diýýär. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman edenler, kim? Musulmanlary diýýär. Ýa eýýuhel kafirun diýmedi. Eý kafirler, Muhammede salawat aýdyň diýmeýär iman etmediklere. Iman eden musulmanlary diýdi. Eý iman edenler! Sallu aleýhi, salawat aýdyň, we sellimu, we salam getiriň, teslima. Boýun bolmaklyk bilen oňa salat aýdyň, salam aýdyň diýdi. Boýun bolmaklyk bilen salat, salawat getiriň, salam aýdyň diýdi. Indi heýde kyýamat mahşer gününde Allah Teala öz serwerini söýen, älem jahany o özüniň Söýgüli dostunyň hormatyna ýaradan Allah Tagala Pygamber aleýhissalama salawat aýt diýdi, men Allah bolup, perişdelerim bilen bile salawat aýdýan, eý bendäm, sen-de men salawat aýt diýdi, näme üçin ýöne salawat aýtman, üýşüp salawat aýtdyň diýip, heý bendesine Allah käýärmi? O Allah zalym däl, o Allah rahmetiniň çägi bolmadyk Allah, hele-hele-de et diýen işini has gowy görnüşde etmekligi söýen Allah. Çala sogap etseň rahmet etjek bolup duran Allah, Pygamberimiz salawat aýt diýdi, ony-da üýşüp, üýşüp ýörite möwrit diýip täze zat tapmaly dälmişin. Ýalan sözlemesinler. Pygamber aleýhissalatu wesselama salawat aýdarsyň-da, üýşüp onuň ah, ahlagyny ýatlarsyň-da, onuň sahabalarynyň durmuşyndan bir zat ýatlap-da, ondan bir zat öwrenersiň-de, a din şeýdip dini ýaşamaly. Pygamberiň ahlagyny öwrenmän, sahabalaryň ahlagyny öwrenmän, olaryň yzyna düşen ulama alymlaryň ahlagyny öwrenmän sen dini nädip ýaşajak? Şonuň ýaly biderek düşünjelere uýmaly däl eziz jemaat. Uýan adamlar bolsa oýarmaly. Ine bu aýdylyp oturylan zatlar biziň sözümiz däl, alymlaryň sözi. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ýene-de bir hadysynda näme diýipdir Hulafai Raşidinler barada? Ana Medinetul ilmi we Abu Bekr esasuha we Umar haytanuha we Osman saqafuha saqfuha we Ali babuha Meniň ylmyň, men ylmyň bir şäheridirin diýipdir. Abu Bekir onuň esasydyr, ýagny sütünidir, fundamentidir diýipdir. Omar şol şäheriň diwarlarydyr, Osman onuň depesidir, Aly-da onuň gapysydyr diýipdir. Bu diýdigi Allahu tebaraka we taala pygamberi pygamber saýlady näme berdi? Wahyý etdi Kur'an-Kerim, ylmyny berdi. Ylym berdi. Pygamber näme men bir ylmyň şäheridirin diýipdir. Ýani Kur'an Kerim bir ylym. Men bir şu Kur'any gowy düşünmek we gowy düşündirmeklikde bir şäher, ylym şäheridirin diýipdir. Indi şol şäheriň fundamy, häzir şu gözüňize etiň, şu mesjidiň sütüni bar. Sütüni boldy, indi sütüni berk bolandan soň näme gerek şu jaý bolmasy üçin? Diwar gerek. Bir bir ylym şäheri bolsam diýipdir, Ebu Bekir onuň sütünidir, Hazreti Omar onuň diwarlarydyr, stenalarydyr, Hazreti Osman onuň krişasydyr, üsti ýapyk bolmasa bolmaýar, ýagyş ýagjak, gar ýagjak, hä? Indi fundament taýyn, Hazreti Ebu Bekir Syddyk razyýallahu anh, Hazreti Omar razyýallahu anh, diwar, diwarlar taýyn, üsti ýapyldy, Hazreti Osman razyýallahu anh taýyn, hä? Indi şo zat girmeli-dä, bir gireli ýere, gapy. Ol ylmyň, ylym şäheriniň gapysy-da Hazreti Aly kerremallahu wejhdir diýipdir. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem. Indi, eziz adamlar, şu sahabalar şeýle diýipdir. Ýene-de sahabalar barada Pygamberimiz şolar şu ýaňky hadyslary aýtdy. Ýene-de bir hadys La taqulu fi Abi Bekr we Umar we Usman we Ali illa haýrun. Şu dört kişiniň hakynda hiç wagt erbet zat geplemäň, näme gepleseňiz haýyr gepläň. Diýmek Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme? Hulafair-Raşidin, ýagny dogry ýoly, dogry ýola gönükdirýän halyfalaryň şu dördüsidir. Şulara pugta ýapyşyň diýdi Pygamber. Şular barada hiç hili ýalňyş pikir etmäň diýdi. Şonuň ýaly şu dört sahabaň derejesini, hormatyny ulaltdy pygamberimiz. Pygamberi kim ulaltdy derejesini? Allah ulaltdy. Geçen jumamyzda Allah Tagala pygamberini öwüp aýdýan aýatlaryndan käbirlerini aýdypdyk. Indi şu dört çaryýarlar Hadyslara eşitdiňiz, dört çaryýarlar barada ýalňyş gürrüň aýdaýmaň diýip. Şu maljyk aýtdym şeýlemi? Indi şu dört çaryýarlar Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem şul aýda doglupdyr. Şoňa salawat aýdaýyn, şoň ahlagyndan ýatlaýyn, oň sahabalarynyň ahlagyndan ýatlaýyn diýip, pygamberiň doglan aýynda pygamberi ýatlap mewlid okamaklyk barada şu öwlen pygamberiň agzyndan öwlen alymlar näme diýipdir? Sahabalar, dört çaryýarlar näme diýipdir? Eziz jemaat, Allameý Nebehani diýen bir alym bar. Şul mewlid okamaklyk barada bir goşgy aýdýar, beýt aýdýar. Ol beýtinde şeýle diýýär. Şuny aýdaýyn, ondan inşallah Hulafaýy Raşidinleriň delillerine geçeris inşallah. Wa alam bi enne men ahabba Ahmede la budde en yahyi ismehu Muraddede lidalike ehlul ilmi sennul mewlide min ba'dihi fekâne emrun raşeden ardal werâ illa gawâti tejdi necdidi. Bilgil sen, haýsy bir adam Ahmet atly pygamberi, ýagny Muhammet aleyhissalatu vesselamy gowy görýän bolsa diýipdir. Söýýän bolsa Muhammet aleyhissalamy Häli-şindi pygamberiň adyny gepine aýdar durar, dilinde gaýtalar durar diýipdir. Pygamber aleyhissalamy söýýän adam häli-şindi pygamberiň adyny aýdar durar. Häli-şindi diýýäni her bir durmuşynda bir zat gabat Şu meselede pygamberimiz şeýle edipdi. Näme mesele? Aýaly bilen, çagalary bilen, dogan-garyndaşy bilen, dost-ýary bilen, goňşy-golam bilen näme mesele bolsa, Resulullah şeýdipdi. Muhammet aleyhissalam şeýdipdi. Resulullahyň şeýdeni pylan sahaba şeýdipdi diýip, Şony söýýän adam pygamberiň sünnetini dilinde sena eder diýdigi däl, durmuşyndan ýöne şony ýatlap, şoňa görä hereket eder durar diýdigi şo. Biz ýylda birje gezek mewlid okamaklygy ýalňyş etjek bolup durlara. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem günde ýatlap, her sagadyňda ony ýatlap, her sagadyňda oňa salawat aýdyp, her sagadyňda, her minudyňda pygamberi ýatlap, oň ahlagyndan, oň sahabalarynyň pygamberden öwrenen ahlaklaryndan Ýatlamyzda-da az eziz jemagat. Indi Ibn Hajary Heýtemi diýlen bir örän güýçli alym eziz jemagat. Ol özüniň En-Ni'metul Kubra alel alemi diýen bir kitabynda şeýle diýipdir. Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anh we beýleki sahabalaryň aýdan sözlerini şu ýaňky aýdylan En-Ni'metul Kubra alel alemi diýen kitabynyň sekizlenji sahypasynda şeýle aýdypdyr. Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anhyň sözi şu taýda geçýär. Näme diýýär? Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anh aýdypdyr: Men enfaka dirhemen ala qiraati mewlidin nebiyyi kana rafiqi fil cenneti. Her kim Mewlid okajak bolup, ýagny pygamber doglup, doglupdyr şul aýda diýip, pygamberimiziň salawadyny aýdyp, oň ahlagyndan ýatlajak diýip, Bir çykdaýjy edip, adam dogan-garyndaşyny, dost-ýarlaryny üýşürip, owa, oňa harajat edip, e, eziz doganlar, şul ine şul aýda pygamberimiz doglupdyr diýip, oňa salawat aýdyp, üýşüp ony ýatlasa diýipdir, şol adam jennetde meniň bile biledir diýipdir. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh. Omar radiyallahu anh ýaňky diýilen kitabyň 8-nji sahypasynda onuň hem sözüni getiripdir. Radiyallahu anh o näme diýýär? Men azzama men azzama mewliden nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fekad ahya'l islam diýipdir. Her kim pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň doglan aýynda ony ýatlap oňa salat selam getirse, şol adam yslam direltdi diýipdir. Yani bir yslam tanamaýan, arassa ahlagy musulmançylygy tanamaýan bir ýeri musulmançylygy öwredip arassa ahlakly bolmaklygy öwreden adam näme sogap alsa, şol sogaby şol hem aldy diýipdir. Hazreti Osman radiyallahu anh näme diýipdir? Men anfaqa dirhaman ala qiraati mawlidin nabiy sallallahu alayhi we sellem fekennema şehide azwati Bedr we Hunayn. Haýsy bir adam Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we selleme şul aý dogdy, Pygamberimiz şul aýda dünýä inipdir serwerimiz diýip oňa salat selam aýdyp, hormat edip ony ýatlap dursa dogan garyndaşlar bilen üýşüp, şol adam göýä Bedir urşuna we Huneýn urşuna gatnaşan ýaly, şol uruşlara watan watan we ar-namys goramaklykdaky şol söweşlere gatnaşyp, şehit bolan adamyň sogabyny alar diýipdir. Hazreti Ali kerramallahu wejh radiyallahu anh näme diýipdir? Men azzama mewlidin nebi mewlidin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve kana sebeben li qiraatihi la yahrucu min ad-dunya illa bil iman ve yedhulul cennete bighayri hisabi. Haýsy bir adam Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň doglan aýyny ony ýatlap, oňa hormat edip, oňa salat selam getirip, onuň ahlagyny ýatlap dursa, ýadanym adamlary çagyryp, öýüne çagyryp, öýünde dogan-garyndaşy bilen, dost-ýar bilen üýşüp ýatlap dursa diýipdir. Şol adam dünýäden geçende iman bilen geçer diýipdir we jennete-de hasapsyz girer diýipdir. Ine eziz adamlar, Mewlid okamaklyk nirden ýalňyş bolýamyş, ol Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň öwen sahabalary, ýagny sahabalaryň içinde hemme sahabalar bolup, pygamber dünýeden gaýdandan soň hemme sahabalar bolup beýat eden sahabalaryň içinde şahaneleri Hulafai Raşidinler pygamberiň doglan aýyny pygamberi ýatlamaklygy oňlaýa oňlap şu sözleri aýdýan bolsa, nirden ýalňyş bolýamyş ol mewlid okamaklyk? Indi eziz jemaat dört mezhebimiz näme diýip o barada-da Muhammed Salih al-Suhrawerdi diýen bir alym geçýär, geçipdir eziz jemaat. Ol alym, ulama Allah rahmet eýlesin, Miladur Rasul diýen bir kitabynda Ol kitabyň musannyfy şu ýaňky adam 37-nji 37-nji sahypasynda dört mezhebiň aýdan sözlerini, mewlid okamaklyk barada dört mezhebiň aýdan sözlerini şol Miladur Rasul diýen kitabynyň 37-nji sahypasynda ýazga geçiripdir. Onda näme diýilýär? Hazreti Abu Hanife rahmetullahi aleyhi barada aýdýar. Kana yahduru majalisi tilawati sirati nebewiyyeti we yahtafilu yawma wuku'i mewlidihi sallallahu aleyhi ve selleme min rabi'i kulli senetin ve lehu fi zalika min al-asiyyati wal bedli ma lam yusaf. Ýagny, mezhep başymyz Hazrat Ymam Agzam Kufi rahmetullahi aleýh, Ýa Ymam Agzam, pylany, pylan ýerde, pylan öýlerinde bir dogan-garyndaşyny üýşürip Resulallany ýatlap, Resulallanyň ahlagyndan wagyz-nesihat edýärmiş, Resulallany ýatlap oňa salawat aýdýarmyş diýip eşitse, mewlid okalýar diýip eşitse, ol Rahmetullahi aleýh Nu'man bin Sabit rahmetullahi aleýh barar eken otag. Pygamberimiziň gylyk-häsiýeti, başyndan geçiren wakalary, möwlidi okalýan mesjit, salawat aýdylýan mesjitlere gelerdi diýýär. Pygamber aleyhisselamyň bolan gününe, ýagny Rabiul Ewwel aýyna şol aýa, ýagny şu mahalky üstümizdäki aýa hormat edip, şol güne her ýyl sadaka bereris diýýär. Hezreti Ebu Hanife. Her ýyl sadaka bererdi diýýär, haýyr-yhsanlar ederdi diýýär. Şol günki onuň halka paýlaýan zadyny wasp edip, dile getirip boljak däldi diýýär. Şu biziň mezhepbaşymyz Ymam Agzam Kufi rahmetullahi aleýhi eziz jemagat. Eger ol mezhepbaşymyzam şonuň ýaly Pygamber aleýhissalam ýatlamaklygy oňlaýan bolsa, onda nähili bolýar o düşünje? Indi Imam Mälik rahmetullahi aleýh o barada näme diýipdir alymymyz? Arapça metnini okap durmaly jenap wagtymyz gysga. Pygamberden bir gürrüň aýtjak bolan wagtynda diýä, Ymam Mälik rahmetullahi aleýh, Pygamber aleýhissalam barada soraljak bolsa giderdi diýä. Gowy donlaryny geýerdi, gusul alyp, täret alyp, gowy donlaryny geýip, täretini gylyp, üstüne atyr çalyp, müşük çalyp, ondan soňam aýdardy diýä. Soraýandyrlar-da, sen näme üçin biz pygamberimiz barada soradyk bolýyn, Gitdiňde bu işleri edip geldiň, göni aýtsaň bolmaýarmy? diýende, soran wagty, Men bezenmän, arassalanman, şeýle pygamberimiziň gepine ýönekeý soralan wagty aýtmaklyga men utanýan, şeýle ýöne bir aýtmana utanýan diýipdir. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem barada aýtjak bolsak, uly bir ol biziň ýaradylmagymyzyň sebäbi sebäpkäri we kyýamatda elimizden tutup şefaat etjek adam. Men nädip ol gusul alman, täret alman, täze eşiklerini geýmän, müşki anber sepinmän, ol Allanyň we perişdeleriniň salawat aýdýan adamsyny we bize-de salawat aýtmaklygy buýrulan adamsyny men şeýle ýatlamana utanýan diýipdir. Ine eziz jemagat. Imam Şafii rahmetullahi aleyh O näme diýýär? O hakynda ýaňky alym näme diýýär? Kana ya'khuduhu al-waj'u yawma yawma mawlid ash-sharif wa kana ya'muru radiyallahu anhu bi badli as-sadaqati fi zalika al-yawm ash-sharif wa lahu shi'run ra'iqun fi madh ar-rasul. Möwrit okalmaga durulsa, ýagny Pygamber aleýhissalam ýatlanyp, Pygamber şeýle bolupdyr, onuň sahabalary şeýle bolupdyr diýip ýatlanmana durulsa diýýär, Şafygy hazratlary, Ymam Şafygy jezbe tutardy diýýär. Özüni ýitirip, özünden özün özünden gidýän eken. Şol ýaly Pygamberi ýatlap, Pygamber aleýhissalam hatda ýanyna ýalak görüp, aglap, özüni saklap bilmedi diýýär. Ymam Şafy rahmetullahi aleýh, Bolmaýan bolsa etmäň bir iş bolanak diýip-de bir mezhebiň başy bolup otyr-a. Möwlit gününde özem sadakalar bererdi diýýär, şol günler haýyr-hasanatlar ederdi diýip, ýaňky alymymyz ýatlapdyr eziz jemagat. Indi Ymam Ahmet ibn Hanbal dört mezhebiň bu-da biriniň mezhep başysy. Munuň-da metnini okamaly eziz jemagat. Möwlit gününde gowy eşiklerini geýerdi diýipdir ýaňky musannyf. Ýaňky alym aýdýar, Möwlit gününe gowy eşiklerini geýerdi we Pygamber aleýhissalamyň möwlit güni, möwlit gününi bir rahmet günüdir, magfyret günüdir, aman günüdir. Resulallany ýatlaýan bolsaň Allah Taala günäňizi geçjekdir. Allah Taala özüniň dostuny ýatlanylan ýerde rahmetini ýaýjakdyr. Diýip, şu sözleri aýdýan, ýaňky sözleri aýdar eken adamlara we Pygamber aleyhisselam möwlidi okalýan, ony ýatlanylýan ýerlere gelip, gaty hoşal bolar diýe, begenerdi diýe, Resulallany ýatlaýar ummaty. Bak, Resulalla hormat goýup oňa ahlagyny ýatlap, ahlagyndan bir zat öwrenýär, oňa salat-salam getirip dur diýip, bul mezhepbaşy-da begener eken. We möwlit gününde eliňizde bar zadyňyzy bar sarp ediň, sogap gazanarsyňyz. Haýru-hasanat ediň diýip, adamlara ündew eder eken. Indi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň möwridini okamaklygyň dogry dogrulygy barada diňe bu dört mezhep däl, eziz, dört mezhebiň mezhep başlary däl, eziz jemagat. Ymam Hasan Basri rahmetullahi aleýh Ol özi tabein, Hazreti Abu Bekr razyýallahu anhyň yzynda-da namaz okan tabeинlerden, öwlüýäleriň-de çyrasy bolan Hasan Basry rahmetullahi aleýhi näme diýipdir? Wedidtu lew kana li misli jebeli Uhudin zeheben fe enfaktuhu ala kiraati mewlidin nebi sallallahu aleýhi we selleme. Meniň Uhud dagy ýaly, ýagny Arabystanda bir ullakan daglaryň biri, şonuň ýaly gyzylym bar bolsa diýipdir. Men şony, şol gyzyllarymy diýipdir, Resulallany ýatlap, oňa salawat aýtmaklygyň, onuň ahlagyny adamlara öwretmeklik üçin sarp ederdim diýipdir. Juneýdi Bagdady diýen öwlüýä näme diýýär? Men habara men habara mewliden nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve azzama kadrahu fekad faze bil imani. Haýsy bir adam Pygamber aleýhissalamyň möwlidine hormat etse, möwlidini ulaltsa, musulman doganlarynam ýygnasa diýýär. Ýagny Resulallah doguldy şul aýda diýip adamlary üýşürip, geliň Resulallany ýatlalyň, geliň pygamberi ýatlalyň, onuň ahlagyndan bir zat öwreneliň diýip adamlary üýşürip diýýär, Resulallah hormat goýsa diýipdir. Şol adam. iman iman bilen bagtly boldy, ýagny imanly geçen adamlardan boldy diýýär-de. Şonuň üçin Rasulullany ýatlamaklyk onuň bir-de şu bar, mewlid diýlende bir zady dogry düşünmeli eziz jemagat. Ol näme diýmek? Mewlid sözüň özi dogry, pygamber doguldy diýen, dogul, doguldy, doglan diýen bir manyny berýär. Ýöne ondan maksat näme? Rasulullany ýatlamak. Aýatda hälki aýdylan aýaty Araf surasynyň 157-nji aýatynda Allah Tagala dört sany görnüş adamlar otdan gutuldylar diýdi. Olar kimler? Pygambere iman eden, Pygambere iman eden, oňa tagzym edip, ony ulaldyp, oňa salawat edip, oňa hormat goýan, ikilenjisi, ha? Üçlenjisi pygambere kömek beren. Kömek beren kim? Pygamber aleyhisselam şeýle bolupdyr. Eý doganjygym, şu edýän işiň haram. Şuny etme Allah Taala Kur'an Kerimde etme diýipdir şul işi. Şul zat saňa şu dünýäňe, o dünýäňe zyýanly bolansoň etme diýipdir. Gaç şu işden. Eý doganlar, gel namaz okal, gel oraza tutaly. Gel şu sogap işler bar. Şu sogap işleri Allah Taala Kur'an Kerimde bize buýrupdyr. Biziň şu dünýämize, o dünýämize, ahlagymyza ýa saglygymyza ýa bir zadymyza haýyrly bolansoň buýrupdyr diýip, adamlara pygamberiň getiren dinini ahlagyny öwretmeklik ana pygambere kömek bermeklik şol ezizim. Pygambere iman eden, Pygamber aleyhissalama tagzym edip oňa hormat goýup oňa salawat salam aýdan, salawat aýdan we pygambere kömek beren we bir-de onuň getiren Kur'anyna boýun bolan adamlar näme? Ulaike humul muflihun ana şol adamlar dowzah odundan halas boldular diýipdir Allah Taala. Onda möwlütde näme edilýär? Pygamber aleyhisselam ýatlanylýar. Oňa iman etmeseň möwlütde üýşülmeýär, pygamberiň pygamberligi kabul etmeýän adam oň ýanyna üýşmeýär. Pygamberi pygamber bilýän ol ýeri gelýär-de pygamberi ýatlaýar. Meniň pygamberim ýatlanylýar. Meniň pygamberime salawat aýdylýar. Men pygamberimiz barada hiç zat bilemok biz. Dünýe bilen meşgul. Pygamber barada bir zat aýdylýar, öwreneýin, oň sahabalary barada bir zat aýdylýar, öwreneýin diýip Pygambere iman eden adam gelýär. Şonuň üçin Pygamber aleyhissalatu vesselamy diňe mewlid aýynda däl, her sekundymyzda ýatlamaly. Allah Teala näme? "Ve ma halaktul jinne vel insa illa liya'budun." Ynsanlary we jynlary ybadatdan başga zat üçin ýaratmadym diýipdir. Diýmek, ybadat üçin ýaradylan bolsak, ybadat hem etjek bolsak, Resulullahny ýatlaman, oň sahabalaryny ýatlaman ybadat edip bilmeýäň dogan sen. Ma'ruf Kerhi diýen bir öwliýalardan biri şeýle bir söz aýdypdyr. Haýsy bir adam mewlid okatjak diýip, bir nahar bişirip, dogan-garyndaşlaryny ýygnasa diýipdir. Gije bolsa-da çyralary bilen öýüni bezäp, täze donlaryny, täze lybaslaryny, eşiklerini geýip, atyrlar sepip, Pygamber aleyhisselamyň hormatyny ulaltsa diýipdir. Öýlerine-de bir zyýnat berip, bir öýünden zadyndan bezäp-de adamlar gelýär, pygamber ýatlanmany gelinýär diýilse diýipdir. Şol adam kyýamat gününde owalky topar bilen turar diýipdir. Owalky topar diýen ýerden pygamber aleyhisselamyň topary we näme Alliýin diýilýän jennetiň jennetiň iň ýokary derejesi Alliýin diýilýän ýerinde-de şol adam ýer alar diýipdir. Rasulullah hormat goýan adamyň gürrüňi. Ine eziz jemaat, Şonuň üçin Pygamber aleyhissalatu vesselamy hökman ýatlamaly. Ýene-de Ismail Hakky diýen bir beýik müfessir, özem Hanefi mezhebinden, biziň öz mezhebimizden bir Kur'an-ı Kerime tefsir berýän alym näme diýipdir? Rahmetullahi aleyh. Kad kad ittefaka ahlul ilmi ala afdaliyeti şehri Ramazan li'annahu unzila fihi al-Kur'an thumma şehri Rabi'al awwali. Alymlaryň hemmesi Ramazan aýynyň iň gowulygyny hakynda muttefik boldular diýýär. Ýagny tassyk etdiler Ramazan aýy gowy aý diýip. Ýagny ylalaşdylar. Sebäbi Kur'an-ı Kerim şol aýda indi diýýär. Kur'an-ı Kerim indi şu aýda diýip. Kur'an-ı Kerim kimiň üsti bilen indi? Pygamber aleyhisselam. Diýmek Pygamber aleyhisselamyň hem inen aýy, dünýä gelen aýy, Kur'an-ı Kerimiň gelen aýy Ramazan aýy ýaly, onuň hem hormaty bardyr diýipdir. Şonuň üçin eziz jemaat Pygamber aleyhissalamy ýatlamaklyk bir ullakan bagyt Allah Tagaladan da buýruk ýatlap durmaly, onuň ahlagyny öwrenmeklik niýeti bilen. Allahu tebaraka we taala näme herki aýatdan we azzaruhu Pygamber aleyhissalamy ulaltmaly we min ta'zimihi amelil mewlidi. Mewlid mewlid amalyny etmeklik Pygamber aleyhissalamy ýatlamaklyk. Allah Tagaladan buýruk bolup durýan eken eziz jemaat. Ýagny wajyp ýa farz diýip bolmaýar, Allah Tagaladan näme? Resulyňy ýatla, pygamberiňi ýatla, oň ahlagyny ýatla, oňa salawat aýt. Şonda sen pygamberiňe iman etseň, pygamberiňe kömek berseň, pygamberiňe salat-salam aýtmaly hormat edip dursaň, şonda sen we oň getiren Kur'anyna boýun bolsaň, şonda sen näme jennete girersiň diýipdir. Diýmek, pygamber aleyhisselam doglan aýy şul aýdy pygamberi ýatlamaklyk dogry zat eziz jemaat. Hemme zady aýratyn Kurandan delil gözlejek bolup durmalar. Allah Taala hemme zady aýry-aýry aýdyp goýupdyr, özüň netije çykaryp şu beren aklyny ulanmaly. Hemme taýyn zady, taýyn aşyň eýesi boljagym bolup durmalar. Alymlarymyz her bir zatdan netije çykarypdyr. Olara-da bir zat goýupdyr. Olar-da öz gezeginde Resulullahny hormatlamaklygy dogry görüpdir. Indi eziz jemaat, wagtymyz gysgaldy. Delilleri eşitdiňiz. Indi Pygamber aleýhissalamyň mewlid okamaklyk dogry däl diýmekligiň bir ullakan hatarly taraby bar. Pygamber aleýhissalamy jähriýa görnüşinde, ýagny açykyna mewlid okadyk-a hemmäňiz mesjitlerimizde üýşdük Pygamber aleýhissalam ahlagyndan öwrendiňiz. Erbet zat aýdylmady. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň sahabalarynyň durmuşyndan öwrendiňiz. Oňa üýşüp salawat aýdyp, oňa şygyrlar aýtdyk. Hälki Ymam Şafygy hazretleri we mezheplerden eýleki bir mezhep başlygynyňam biri Pygamberimizi öwmeklik barada şygyram düzüpdir eziz jemaat. Ony öz alymlary bilýärler. Şonuň üçin alymlaryň eden işine ters hereket etmeli däl eziz doganlar. Indi Pygamber aleýhissalama hormat etmeseň, Onda Allaň öňünde seň gadyryň ýok. Şuňa mysal bir size öwlüýäniň gürrüňini aýdyp bereýin. Şeýlelik bilenem wagzymyzy jemläliň eziz jemagat. Mansur Hallaş diýlen bir öwlüýä adam bolupdyr. Şeýle bir ybadat edip, şeýle bir alym bolan adam gaty güýçli bir öwlüýä bolan adamlaryň biri. Hatda garyp-gasarlar gelip, Eý Mansur Hallaş, biz şeýle Şeýle bir garyp güne düşdük, bize gaýrat et, dileg edip ber, biz Allahdan yrsgymyzy açsyn diýip dileg edip, şeýdip ýanyna gelip bir Allah Tagaladan yrsgal diläp bermekligini diläp gelseler, dileg edip-de elini sererdi diýýär, şeýdip elini bulanda eli tokga gyzylly bolardy diýýär. Hep garyplara tokga altyn berip goýbererdi diýýär. Şonuň ýaly öwlüýä bolan adam Alymlykda şeýle bir pygamberem Allanam tanan adam ýöne ýalňyşsyz adam ýok Resulullahdan başgasy ýalňyşýada Mansur Hallas hazralar içinden bir şeýle bir duýgy getiripdir. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem Allah Taala şeýle bir ullakan dereje beripdir. Şeýle bir ullakan dereje beripdir pygamberimize. Ýöne pygamberimiziň gaýraty özüne berlen derejeçe ýok diýip içinden bir ýalňyş pikir geçiripdir. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Mansur Hallajyň düýşünde görýär, düýşüne girýär. Şeýle diýýär Pygamberimiz: "Eý Mansur diýýär, nähili gaýrat bilen ol gepi aýtdyň sen diýýär. Sen nähili o gaýrat, nähili gaýrat, nähili diýýär, güýç tapdyň-da sen o gepi aýdyp bildiň diýýär. Şonda Mansur Hallas jogap beripdir, Ýa Resulallah, Hudaý Tagala saňa Kurany Kerimde, Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda, Sen bu kafirleriň berýän ezýedine çyda, Allah Tagala ahyretde seni razy eder diýip aýtdy. Sen sabyr et, Allah Tagala seni razy eder diýip aýtdy diýipdir. Ýagny sen näme üçin diňe öz ymmatyňy dilediň, Allah Tagala şony ýaly dereje berende, eger sen dilän bolsadyň diýipdir. Kafirler hem halas, bütin ynsanyýet halas bolardy-da diýipdir. Saňa ullakan dereje berildi, sen emma gaýratyň çatypjyk, hemme adamlar diläýmeli eken, hiç kafirler hem galmazdy, kafirler hem rahmet edilerdi-dä diýip, şeýle diýipdir. Onda Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýipdir: "Eý Mansur Hallaç diýipdir. Meniň şu hadysym saňa gowuşmadymy diýip bir hadysyny aýdypdyr pygamberimiz öz dilinde. O hadysda şeýle: وَلَا يَزَالُ الْعَبْدُ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبُّهُ فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَلِسَانَهُ الَّذِي يَنْطِقُ وَيَدَهُ وَيَدَهُ الَّتِي يُبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَيْهِ الَّتِي يَمْشِي بِهَا Hadysyň manasy şeýle, Bendeler bardyr, Hudaýa ýakyn bolar, Hudaýa dost bolar, şeýle bir ýakynlaşar, şol bendeler Hudaýa gaty ýakyn bolan wagtynda Hudaý şonuň gepleýän dili bolar, uzadýan eli bolar, ädýän aýagy bolar, görýän gözi bolar, eşidýän gulagy bolar diýipdir. Ine, şu hadysyň saňa gowuşmadymy diýipdir. Mansur Hallaç-da, Gowuşdy ýa Resulallah, eşitdim men şu hadysyňy, okadym diýipdir. Onda Pygamberimiz, Gowuşsa, men Hudaýa ýakynmy ýa dälmi diýipdir. Şu hadysy sen eşiden bolsaň, okan bolsaň, onda men pygamber Hudaýa ýakyn dälmi diýipdir. Onda Mansur Hallaç rahmetullahi aleýh-de, Sen ýakynlardanam ýakynsyň, ýa Resulallah! diýen wagtynda, Men ýakynlaryň ýakyny bolsam, men näme geplesem meniň dilim Hudaý bolýan bolsa, meni Hudaý gepledýär. Men öz erkime geplämok. Hany indi men öz erkime gepländirinmi ýa meni Hudaý gepledipdirmi diýipdir. Häli aýatda näme diýdi? Sen kafirleriň ejesine çyda, saňa men gowulygy gowuşdyraryn diýipdi. Uly derje berip, şonda sen kafirleri dilän bolsaň, kafirler hem rahmet ediler diýip ýalňyşdy dady. Mansur Hallaç hazratlary. Pygamberimiz näme diýdi? Eger Allah islesedi kafirleri ýalkamaklygy, onda Allah maňa dilime salgy bererdi, menem dilederdim aňa diýipdir. Ýöne Allah kafirleri özüni küfür edip, özüni inkär edenleri ýalkamaklygy islemedi. Şoň üçinem maňa dilimde özünden dileg etdirmedi kafirleri diýipdir. Eger Resulallah dilinde bir zat diýýän bolsa, onda ol Allah diýýändir. Resulallah öz ady bir hadys aýtsa-da, hökman Kur'an Kerime gabat gelýändir. Öz adyndan Allanyň halamajak zadyny pygambere aýtmaz-a. Diýmek, Pygamberimiz näme diýdi? Kafyrlary Allah Tagala ýalkamaklyk isleýän bolsady, meň dilime salgy bererdi, menem dilärdim, Allah Tagala ýalkardy. Allah Tagalaň özi ýalkamaklygy islemedi ol kafyrlary diýdi. Şonda toba etdim ýa Resulallah, men bu ýerini bilmändim, şu taýyna akylym çatdyrmandym, toba etdim diýende pygamberimiz oňa Allah rahmet eýlesin. Ullakan gürrüň eziz jemagat. Seniň tobaň kabul däl diýýär. Şonuň ýaly öwlüýä adam bolup ýalňyşýar eziz jemagat. Biz iki sany kitap görýäs. Oň ata-babalarymyzda hiç zat bolmady, ata-babalarymyzda görmedik, möwlid okamady ata-baba. O seň ata-babaň möwlidi nirden okasyn o? Namazyny zordan okada 70 ýylyň içinde ol. 70 ýyldan öňä ol ak pata ony gyrgyn etdi daýym sürgün etdi-de kül edip gitdi bärsini. Ondan soň 70 ýyllabam Hudaý ýok diýip gezdiler. Nirden pygamber ýatlasyn, Allasyny ýatlap bildimi ol? Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň özüni ýatlamaklygy aňyrda goýup, Allany ýatlap bilip namaz okabilmediler, o ata-babaň seň. Ata-babam etmändir möwlidi diýip. Indi din geldi. Hudaýa şükür, hormatly Prezidentimizden başlap hemme Hudaýa şükür hemme adamlar ýatlaýar Allany, pygamberi ýatlaýar. Sežde ediň, namaz okaň diýip mesjitler gurlup dur. Dini ýörite ada dindan adamlaryň öňüne ymamlar bolsun diýip ýörite ylahyýet fakulteti bor, ýörite bir dini hünärmen ylym ylym öwredilip dur. Indi gelip şu pygamber barada bir zat aýtmaly bolsa, sahabalar barada bir zat aýtmaly bolsa, ol aýdylyp duran bolsa indi bahanaň näme? Öňküler bilmändir, bilse-de aýdyp bilmändir. Öňküleň bilýän zadyny sen bilsediň, adam bolardyň. Resulallah mewlid okamaklyk dogry däl diýmezdiň. Juma okamaklyk dogry däl, mesjide gelmek dogry däl diýmezdiň. Şeýle diýýän adamlar bar bolsa toba etsin. Aýdyň şuny gowy anlaşylygyňyzda bar bolsa. Bu gündäki azap geçer, biri geläýdi ezýet etse, emma kyýamatda ýakaňdan tutulsa ol kyn zat. Mansur Hallaç hazretleri pygamberimize şun ýaly hormatsyzlyk edip, ýalňyş ýalňyş düşüneni alym bolup ýalňyş düşünende şun ýaly güne düşen bolsa, sen kim Mansur Hallaç hazretleriniň görşi ýaly ybadat etjek ybadat edip bildiňmi sen? Eziz jemaat, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şonda diýýär, men seniň günäňi geçerin diýýär, seň tobaň kabul bolar diýýär. Hasan Hasan seni diýýär, hakykat gylyjy bilen öldürilseň diýýär. Olam turýadanyň men hakykat dogruçyllyk gylyjy bilen ölüm musulmanyň elinden ölmeli bolsam, bu jeza da pygamberimizden oňa. En Allah, men Hudaý, men Allah diýiberýär. Özüniň Hudaýdanlygyny bilýär, özüni öldürtjek bolup ýör. Ol döwürlerde-de özüne Hudaý diýse, Firawundan öň halk bizar boldy. Senden Hudaý bormy diýip düşünip dur, özüne Hudaý diýýär diýip muny öldürýärler şeýdip. Özüniň günäsini geçirjek bolup, günäsini ýuwjak, toba etjek bolup, günäsiniň geçilmegini isläp, özüne Hudaý diýipdir. Mansur Hallaç hazretleriniň Hudaý däldigini bilýär, ol özüni öldürtjek bolup edýär ony. Şeýh Ekber diýip uly bir alym ýaşapdyr eziz jemagat. Şol alym düýşünde görýär. Pygamberler üýşüp durdular diýýär düýşünde. Men şolaryň ýanynda diýýär golaýlaşdym-da diýýär, şonda maňa hut Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gabat geldi diýýär. Düýşünde ýaňky. Ullakan güýçli bir alymyň düýşünde Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gabat gelýär. Pygamberleriň üýşüp duran ýerinde. Şonda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Eý Allanyň pygamberi, bu üýşmeleň näme diýip soranda, onda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem jogap berýär. Mansur Hallas Muhammet pygamberiň öňünde diýär bir günä iş etdi. Şerigat gylyjy bilen-de öldürildi. Şonuň öleni bäri şu wagt 300 ýyl gowrak wagt gelipdir diýär. Şu wagta çenlem diýär Muhammet pygamber şonuň diýär tobasyny kabul edenak diýip aýtdy diýär. Hemme pygamberler bolup üýşüp diýär, töwella gelýärler, Mansur Hallasdan razy bolaý diýip töwella gelipdirler diýär. Şunuň ýaly öwlüýä pygamberimiz barada ýalňyş düşünjä gidip, şun ýaly kynçylyga uçran bolsa, biz öwlüýä däl-ow. Gorkaňakmy Resulallany öwmeklik, salawat aýtmaklyk, pygamberi ýatlamaklyk, oň ahlagyny ýatlamaklyk dogry däl, ony üýşüp ýatlamaklyk dogry däl, içiňde ýatlamaly. Içiňde sen ýatlaber, gel üýşüp ýa daşyňda ýatlaýanlaň ýanynda eşit şo barada. Onnoň şo eşiden zadyň içiňde ýatlaber barda öýüňizde. Şonuň üçin eziz jemagat, ýalňyş düşünjä giräýmeli däl. Hergiz Allatagalanyň A'raf surasynyň 157-nji aýatyndaky pygambere iman eden we pygamber aleýhissalama salatu salam aýdyp, oňa tagzym aýdyp, oňa boýun bolup pygamberiň hormatyny ulaldan we oňa dinini ýaýmakda kömek beren we oňa gelen Kur'ana boýun bolan adamlar felaha erdiler diýýän bolsa Allah şo surada Allah jelle jelaluh Onda şol suraň içindäki dowzah odundan halas boldy diýilýän adamlardan boljak bolaýlyň we Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemi hergiz ýatlalyň eziz jemagat. Gaýrat edeýliň. Allah Teala hamdy senalar bolsun we Pygamber aleýhissalatu wesselam salatu selamlar bolsun. Onuň älinden, ashabyndan Allah Teala razy bolsun. Biz ümmeti Muhammediýede Allah Teala rahmet eýlesin. Mewlid şerif okaldy, şol mewlidiň hormatyna, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň hormatyna, Muhammet aleýhissalamyň hormatyna, onuň sahabalarynyň, tabiginleriň, etba tabiginleriniň hormatyna, ulama öwliýalaryň hormatyna Allahu Teala biziň ýurdumyzy abat, ilimizi asuda edip, halkymyzy agzybir edip, ýurt başlarymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň hem jany sag, başyny dik edip, hergiz halal ýoldan, arassa ýoldan aýyrmasyn Hudaýym. Kyýamat mahşerinde rahmeti bilen razy bolup Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eýleýän bendelerinden aýlandyrsyn. Allahumma arham jemi'a ümmeti Muhammed. Allahumma salli Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmet. Allah. Cümlemiz. Allahu Ekber.